Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum aziz iyleşler ve hurmatly musulman doglar. Öz bilişiňiz ýaly biziň Karwan haç firmamyz Ehsan Travels Ýewropada öz hyzmatly işlerini alyp barýar. Näçemi köpler yüzler insan musulman doglarymyz öz haç umralaryny berjä edip geldiler. Bu Gurban aýdy mübarek mukaddes topraklara baryp haç farzlaryny berjä kılıp dua dileklerini etdiler. Bir bar Taňrydan kabul bolmagyny temenna we arzu edýäris. Kimdi kim biziň Karwan hajmyza goşulmak isleýän bolsa, Ýewropada Frankfurt şäheriniň, München, Hannover, Hamburg şäherlerinden bu haýr niýet bilen taýýarlanyp, niýetlenip oturan karwanlarymyz bar. Kimde kim gitmek isleýän bolsa, sentýabr, oktyabr aýlaryna 2026-njy ýylyň şahwatçy Rabiul awwal aýynyň mukaddes mübarek aýy gabat gelýär. Öz adlaryňyzy ýazdyryp bize ýüzlenip bilersiňiz. Biziň internet sahypamyzyň adresi bolsa www.ehsantravels.com. Indi şu haýr dilekler bilen Allah tebarek we taaladan hemme iýleşlerimize, musulman doglarymyza alyp barýan haýr işlerinden üstünlik isleýäris we temenna edýäris. Öz firmamyz Ehsan Travels.